Türkmenistan'ın habar teröristleri Aşgabat'ın özünün strategik hizmetçisi adlandıryan Russiýada geçen hepdäniň ayagynda Wagner saxta harby topary tarapyndan gurunalan ýaragly pitne barada hiç hili habar bermeýär. Ýogsa bu möhüm waka bir näçe günläp tutuş dünýäniň möhüm habar teröristleriniň üns merkezindäki esasy waka boldy. Russiýanyň Gorudmak ministrligi Wagner toparynyň ýolbaşçysy Yevgeniy Prigozhinyň ýaragly pitnesinden soň ilkinji gezek 26 iyunda ministr Sergey Shoygunyň videosyny çap etdi. Onda Shoygu kärdesi bilen uçurda uçup, Russiýanyň Zapad harby topary tarapyndan dolandyrylýan terkerderligiň beren hasabatyny diňleýär. Videoda gurulýanlaryň sesi berilmedi we saparyň nirede ýa-da haçan bolandygy entek belli däl. Mundan öň, ýagny anny giýişlik Prigozhin Russiýanyň Gorudmak ministrliginiň Wagner toparynyň tildaky pozisiýalaryna zarba urandygyny öňe sürüp, Shoygunyň we ýurdun ýaragly güýçleriniň ýolbaşy düzüminiň wezipelerinden çekilmegini talap edip Moskwa tarap adalet ýürüýüşini iglan etdi. 24 iyunda ýerden 62 ýaşly Prigozhin özüniň hakyny tutma söwüşçileriniň Russiýanyň terhedini geçip Rostov-na-Donu girendiklerini öňe sürdi. Bu şäher Russiýanyň Günorta Günwatar tebitindäki iň iri şäher bolup, ol Günorta federal okrugyň we Rostov oblastynyň administrativ merkezidir. Wagner topary Russiýa Ukrainanyň territoriýasyndan geçipdi. Ol Ukrainada Moskwanyň bu ýurda garşy alyp barýan basywalyjylykly hüjüminiň çäginde Ukrain gorugçylaryna garşy söwüşýärdi. Bir günüň dowamında hakyny tutma söwüşçiler işsizinde Russiýanyň Rostov-na-Donu we käbir maglumata görä Voronezh şäherlerini dolu gözegçiligine geçirdiler. Munyň bilen baglylykda Russiýanyň terrorçylyga garşy Milli Komiteti, Federal Hukuk Gullugy, ýagny FSB, Baş prokuratura pitne garşy çağırış boýunça jenaýat işini gozgandyklaryny ma'lum etdiler. 24 iyunda giýişlik Prigozhinyň we Belarusyň diýdim zor dolandyrjysy Aleksandr Lukashenkanyň arasynda gepleşikleriň geçirilendigi belli boldy. Munyň netijesinde Wagner'iň Moskwa tarap barýan harby kerweni öz hereketini besetdi. Prigozhin özüniň hakyny tutma söwüşçileriniň plany laýyklykda meýdan lagerlerini tarap ýygyna dolanýandyklaryny iglan etdi. Sol gün Kremlin metbuat wekili Dmitri Peskov Prigozhin'a garşy gozgulan jenaýat işiniň hem ýapylandygyny ma'lum etdi. Ýöne munyň şertlerini aýan etmedi. Peskov Prigozhinyň Belarusy gitjekdigini hem öňe sürdi. Wagner toparynyň başlygynyň häzir anyk nirededigi barada şenbe güni giýişlikden bäri anyk maglumat ýok. Russiýanyň içerki we daşarky siýasatyna uly täsir ýetirip biljekdigi aýdylýan bu özgörçlükler dünýäniň esas habar teröristleriniň üns merkezinde boldy. Emma metbuat azatlygyny we erkin sözi berkçäklendirmekde tanqid edilýän Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi habar teröristlerinde bu barada kelam söz aýdylmady. Türkmen häkimetleri hem bu barada beýanat bilen çykyş etmediler. Ýogsa Russiýanyň geçen ýylyň fevralynda Ukraina esasy çözümeginde bäri Aşgabat has köp Moskwa bilen hyzmatdaşlygy ýykyn edip başlapdy. Bellemeli ýene bir ýagdaý Wagner'iň kerweni Moskwa ýürüýüşini dowam etdirýän pursady Prezident Vladimir Putin'in Merkez Aziýa tebitinden Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew we Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bilen habarlaşandygy ma'lum edildi. Emma Putin'in özüniň Täjik, Kyrgyz, sol sanda Türkmen kärdeslerine jaň edendigi barada habar çykmady. 25 iyunda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Amerikanyň prezidenti Joe Biden bilen geçiren telefon söhbetdeşliginiň dowamında Ukrainanyň garşylyklaryň hüjüm tagallalaryny, şeýle-de Prigozhinyň hereketleriniň Russiýanyň Ukrainadaky urşuny ýetirip biljek täsirleri barada gurrun edendigini ma'lum etdi.